Assalamu alaikum dostlar, gowmy ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy. Tutýan orazalaryňyz, berýän sadakalaryňyz Allah dirahyna kabul bolsun. Sanmazda mende şaýdym goýamak. Şu taýdan ne Türkmen estradasynyň ýyldızlary we halipalar, ýaşaýdymçylar şulara bir taýy arkasyny ýetimeli 8-nji mart güni melejiklerimiz bilen sadaka berdik, konsert gurnudyk, syýlap geldiler halipalar. Şolar begenlerdeler, şolara sağ bol taýy arkasyny aýdasymely. Ene olardan Mekan Ataýew. Sen başkalarda durunca orada zargını ver bana barca çorbada. Sen başkalarda durunca orada zargını ver bana barca çorbada. Maral Durduýewa. Ağışlamana gücüm yok, hünküm yani tüyemok. Doyurdun ameni, bu dünyadan bilyenmiş onu sen. Özleminden boğumla, bargıt çok bilen borda. Yine gelenler için ayt yarabi, dulayanlar. Ak Gözel Maşadowa. Eme gerek illerin gepiyim, tanış gelýär kıybatların sesi. Yüreğime yakın gördüm kendini, vah yokini ödün yani. Atajan Kakaýew. Şeýle hem ýagşy şowa agam. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Ağzınızı bekleme. Bekli. Boldu da. Onun üçün 8-nji mart bolsa da sen üçün orada goýul sağa hyzmat etsin. Şoja şagalary eden kömegiň, beren sadakalaň, begenleriniň Allah dirahyna kabul bolsun, janyň sag bolsun, işleriň hemişe orna bolsun.